Köp gidenmi ya köp okan? Bir var eken, bir ýok eken. Gadim zamanlarda bir tokoy bar eken. Günlerde bir gün tokoyda ýaşaýan bütün hayvanlar bir ýere jemlenipdirler. Olaryň üýüşmeginiň esasy sebäbi bir çözülmeýän meseleni çözmekdi. Her türlü hayvanlar gelip öz pikirlerini beýan edipdir. Emma hayvanlar belli bir netije gelip bilmeýändirler. Käbirleri yok, munun ýaly dälle, şunun ýaly diýse, beýlekler onun ýaly bolan bolsady, munun ýaly bolmazdy diýipdirler. Bu mesele köp geden bilermi ýa köp okaýan sowalyň jogabyny tapmakdy. Bu ülkedäki hayvanlar köp okaýardylar. Döwrüň iň uly kitaphanalary hem bu ýerde ýerleşýär eken. Hayvanlar köp okaýandyklar üçin hemme zady bilýänlerini öýtýär ekenler. Bu meseleni öz aralaryna dawa etmäge başlanlaryna towşanalara hemmäňiz ýalňyşýaňyz, bilýäňiz, men kitaphanadaky bütün kitaplary okapdym. Köp gezip bolsa wagtyny ýitirýän. Kitap okamazlyk bolsa ýaltalykdyr. Näçe okudymça meniň zihinim ýitelýär. Öýden hemişe 2 setr bolsa da bir zatlar okap çykýaryn. Men okarlarymdan uguralyp şeýle netije aýrylym. Elbetde köp okan köp biler. Adam gidip näme öwrensin? Bielki bolsa şeýle diýipdir. Halipa towşany hormatlap meniň hem bir zat billäsim gelýär. Köp okan şol bir wagtda gowy hasaplamak hem öwrenir. Munyň ýaly zatlar hiç açan gelip öwrenip bolmaýar. Şonuň üçin köp kitap okamaly. Kitap garga bolsa şeýle diýipdir. Bu sowalyň dogrusyny men aýdaýyn diňle. Meniň atam gargalaryň arasynda iň köp bilýänni. Onuň köp bilmeginiň sebäbi okan kitaplardy diýipdir. Sıçan bolsa biraz taýyp biledin dostlar. Aladay derýaly bu ýerde näme bar? Biziň ýerasy kitaphanamyzda köp gezeniň hem köp bilenini ýazylýar. Gelin muny köp gezenden hem sorap göreliň. Belki köp gezenden gowy zatlar eşdersiz. Bu sözlerden soňra terçe düýäniň ýanyna baryp şeýle diýipdir. Ahow diýe gardaş, biziň çözüp bilmeýän bir meselemiz bar. Ruhsat berseňiz sizden maslahat sorajak. Biz köp geden köp bilermi ýa-da köp okan diýen sowalyň jogabyny bilmekçi bolýarys. Diýe. Bolýar. Öňme düşdi, meni dostlaryň ýanyna alyp git. Ertine çenli wagt köp. Hemde köp wagtdan bäri hiç kim bilen gurrun etmänim. Söhbet bolanymdan soň ýatyp dyýynçym alaryn diýip jogap beripdir. Şeý dip düýe bilen serçe beýlek haýwanlaryň ýanyna gelipdir. Düýe geden ýerlerini gurrun bermäge başlapdyr. Kirpi bolsa onuň aýdanlaryny okan kitaplaryndan tapmaga tynanşypdyr. Emma başarmandyr. Düýäniň düşünürýän zatlaryndan kitapda bolmaýanlar hem bar eken. Ahir haýwanlar şeýle netije aýrypdyrlar. Köp okan köp biler. Emma geden kişi hem gözleri bilen görüp öwrenýär. Netijede hem köp okamaly hem de köp gezmeli eken.